Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 26 sentyabr 2022 ýyl septemberiň duşmy güni. Şu günden ine OBS'den reportaj alyp barýar. Benim ýanymda men Warşawada OBS-iň ýygnagyna ýerleşip, häzir birinji ýygnak geçdi. Indi Zdanie. Benim bilen bir hatarda onyň öňünde şu günkü siyasi tutsaklarda oturan bizim gражданlarımıza karşı oturan gражданlarımıza kömek hükmüne şolun adaletini talep etme hükmünde ile Nurçan New York'tan koşuldu. Nurçan bizi eşitýäňizmi mi? Salam aleyküm. Eşitýän. Salamat arkadaşlar. Ben eşitýän. Aydar Nurçan, siz şu gün New York'ta yine öňe çykdyňyz onyň öňünde. Zdanie pokażę. Awa, onna ine seyreden hormatly vatandaşlar, onna şu gün adam hukugyny borýan gorumak boýunça ýürüýterleşden siyasi gidipdir. Şo ýerde hemme döwletleriň wekili bar. Türkmenistandan Raşid Merelov ýerleşýär şo ýerde. Şo ýerde hemme dünýädäki adam haklary bozulýan meseleler we döwletleriň arasyndaky hukukçylyk boýunça ýa-ni gepleşikler geçirilýär. Ine hormatly vatandaşlar, şu meselede siyasi tutsaklarda bir güne türmelerde oturan bizim gражданlarymyň adaletini talep etmek üçin ine Nurçan onyň öňüne çykyp özüniň ýekelik protestini edýär, одиночный protestini edýär. Nurçan, maňa düşündürip bilen we bizim vatandaşlarymyza sizin edýän protestlaryňyň esas maksady näme? Biz salam vatandaşlar yine bir gezek. Şu an men Birleşmiş Milletler bir asambleyesi bu şehrin öňünde одиночный piket geçirýän biz politzaklüçonlarymız üçin, siyasetçilerimiz üçin bizimle birlikte yine de bir giden bu taýda hak hukuklaryny talep edip gelen döwletler bar. Biz öz politzaklüçonlarymız üçin bu binanyň öňüne geldik. Bir de talep edýäris. Birinciden men öz oglanlarymyz üçin siyaset bilen ilgili bolan oglanlarymyz üçin Mansur Mingelov 22 ýyl bir güne oturdy. Suud zat bolmadan onu türmäge bastılar. İkinci suratynam görkezýän. Sonra Nur geldi Halykow. O oglanymyzam bir ýekiji suraty üçin 4 ýyl berdiler oglanjyga. Näme üçin Wozyň o taýdan gelen bir heyip bardy. Şolong suratyny ýöne Instagramda goýdygy üçin Türkmenistanda söz azatlygy konstitusiýada ýazylygy. Ol swobodna bolmaly. Onu naruşat edýärler Türkmenistanyň samozvanец ata ogly. Bu taýda ýene de Juma Sapar Gadebayev bar. Onu zaten bilýäňiz 9 ýyl berdiler. Özbekistanda ýatyr türmede ýene de Kursanay Ismatulaýewa bar. Onu 9 ýyl berdiler. Wraç gyýzaşymyz öz haklaryny talep etdiği için işinden boşalıp 9 ýyl berdiler türmede. Bir de Peygamber Allaberdiyev var. Görünýän bolsa, suratlary ol da hak hukuklaryny talep etdiği için onu da 4 ýyl berdiler. Tamam, 6 ýyl berdiler. Yine de bir giden oglanlarymız var. Dmitri Medvedev var. Murat Düşemov var. Murat Düşemov Covid için dil açtığı için onu da 4 ýyl türmäge bastılar. Şu an çarjydy. LBK 12'de. Ýatyr Murat Öwezov var. O da YouTube'da
bir goşky okan üçin oňa da 5 ýyl berdiler. Seryoja Babanyazov var. Ol listovka ýaýratdyğı üçin oňa da 4 ýyl berdiler. Böyle yani bizim bu politikli çambalarımızı elbet derecede tutuyorlar. Bizim Türkmenistan'ın prezidenti ve чиновниклары korrupsiya döredip bizim halkımızın toprak baylıklarını oğurlayarlar. Eğer de böyle birazcık dil yarsan, aytsan, öz hak hukukunu talep etsen, seni invalid edip türmelerde saklayarlar. Yani bu bespredeli dur demeli. Sözü başka birine verin. Sağ olun. Sağ olun. Köp sağ olun Nurcan. Hormatly vatandaşlar. Bir häzir açık protest geçirip tut. Ine Nurcan onun öňünde New York'ta adinoşny piket geçirip dur. Şol ýerde suratlaryny görkedim Nurcan görkezýän bolsaňyz. Şol adamlaryň suratlary herdim. Siyasi tutsaklarda biýüle türmede basylýan adamlaryň suratlary. Men ýene de bir ýatlak geçençide. Mansur Mingelov, Peýgamberde Allah Berdiýew, Hursanay Ismatullaýewa, Murat Düşemow, Nurelli Hallikov, Sergey Babanyazov, Murat Övezov, Allanazar Kerhanov, Annamrat Aşurov ýaly we mundan başga adamlar şu günne siyasi tutsak üçin ýa-ni öz haklaryny ýa-da adamyň haklaryny gorap tutsakda saklanylýar. Ine bir efirimizde şu gün Alişer gatnaşýar Germaniýadan. Alişer hoş geldiňiz. Salam aleyküm Murada, salam aleyküm Nurcan. Sesim gelýär Murada? Gelýär. Aydın Alişer, sizin pikirinizçe şu günkü geçirilýän piket ine onun ýa-ni onun binasynyň öňünde Nurcan gelejemiz geçirýär. Menem şu gün OBS'de yerleşen Warşawada şöýerde şol adamlaryň atlaryny hem aýtjak hem daklat boýunça ýa-ni Amerikan, Ýewropaň we beýleki döwletleriň ilçihanarynyň ýolbaşçylaryna we Daşy işler ministrliginiň ýolbaşçylaryna ýa-ni daklat hökmünde berer we çykyşlarynda aýdar. Ine ýeni bir zat belläp geçýän Türkmenistanyň grajdanylaryna ýapylýan şol ýygnakda şöýerde Warşawada Aksultan Töreýew diýip rejimiň golayan ayaly köp ýyldan beri onu oturup bütün dünýäni allap gelýän Raşid Meredov iksany maşennik bilen ine şol Aksultan Töreýewde oturup şu Warşawada ýygnakda ýalňa gördüm. Ýetip bolsa ol barada da men aýdyp geçen çykyşlarymda da ýygnaklarda da. Ine şu ýaly biz administratiwny uğurdan we prosedura uğurdan Türkmenistanyň diktator hökümeti bilen görüşýär. Indi men sözü Alişer'e geçeyim. Alişer, sizin pikirinizçe, ine şu ýaly biz siyasi tutsaklardaki adamların seslerini ýanglantyryp, atlaryny ýanglantyryp aýdanmazda bütün dünýäniň üstüni çek bilýärmi ýa çek bilemdi? Siz näme pikirleýän şu ýaly akçylary? Murada şunu belläp geçmek gerek. Her bir edilen iş hemişe de bir netije bar ýa diýip pikir edýän. Şoň üçin bizim her bir ädemimiz şol netijesi bolýar we şo Türkmenistan hökümetine diktat rejimi polibon biz bir udar nanaside diýär. Serawno eger biz bizim şu edýän çykyşlaryň täsiri bolmayan bolsa bular polibon bizim muňa baskı etmeýär. Ýöne siz bilýäňiz şu wagt men başyma gelen bir topar näme bolsa da serawno adamyň içindäki uyanan bir duýgu we o gorkuzlyk bar. Yani nir atsalara näme etselerem hiç wagt hiç ýerde hiç zat edip bilmeýär. O adamlary men şu adlaryny aýda oturjakda berdi. Men bolon bir yerinde şolary bilen bile oturdum, ýagny menem basdylar hatda
para alacak oldular, men bermedim, meni zastav etdiler, Eneserav'ın bir yolunu, yordamını taptılar ve çok mededi bastılar. Sebebi bizim ýaly akıllı vatandaş öz hakyny, hukukyny talap eden vatandaş olar üçin şu wagt hökümetin işine gelmeýär ve sırazy ýygnamak bilen bolýarlar. Ýöne ýygnanda şu täsiri bolmaýar, onun sebebi o bizim içimizdäki duýguny öldürüp bilmeýär. Bizi belki basyp biler, belki bizi asyp biler. Ýöne serawna içimizdäki duýgy ölmeýär, ýa Ýewropada bol, Aziýada menem çok Polşa barmakçydym, bir berdäki işlerimden dolayı barıp bilmedim. Şunu aýdaýyn size, men şol adamlar bilen bile oturdum. Onların size şun ýaly bir izimden 5-6 adam goýýardylar. Hiç ýere gitmesin, hiç ýerini görmesin diýip. Yani başlarsınız bir tutuş 3000 adama 2 sancık neme vardı, hajathana vardı. Şol şuur var. Şu yardıma düşün. Azatlık işlerdi oğlum. Şol gelenden son ananın hemme yerini düzelttiler ve hacathananın her barağın yanında hacathananı vurdular, banyo vurdular. Yani şunu aytmadı size yani. Bizim barın her bir yerimiz polibon düzelmene devam ediyor ve biz bunu hiç vaat koymayız. Yani bizim içeride de bolsa barın yerimiz serano düzeliyor. Bizi niye eltilere yani durdurup bilmeýärler. Şonuň üçin bu edilen işlerin hemmez adına netijesi bar diýip düşünýän. Men dagdaýym bolsa men her gün etjek. Her gün etjek. Yani men durjak berde de şu ýygnaklar geçirýäs. Oğlanlar bilen duşýas, gyzlar bilen duşýas. Biz dowam etjek çykyşlarymyza. Doğru. Köp sağ olun Alişer. Biz häzir ortaçada aýdalyk we bütün dünýä terletip уважаемые граждане Туркменистана, уважаемые международные наблюдатели, сегодня мы проводим открытый одиночный пикет в Нью-Йорке. Вот наша гражданка Туркменистана Нурчан проводит там пикет против задержания по политическим мотивам наших гражданских активистов. Я нахожусь на ОБСЕ, на заседании ОБСЕ. Сегодня началось 26 сентября первое заседание ОБСЕ по правам человека, по пространству гражданского общества, по защите прав человека, по защите демократии. На этом собрании, естественно, я буду представлять все аргументы для того, чтобы рассказать все, что творится в Туркменистане. С нами также присутствует Алишер из Германии, который тоже подключился к нашему диалогу. Я хочу напомнить всем правозащитным организациям и гражданам Туркменистана. В Туркменистане не работает Конституция. В Туркменистане диктаторский режим превратил Туркменистан в тюрьму. Интернет закрытый, границы закрыты. Внутри, чтобы выехать, надо иметь визу для выезда. Он закрыл все визы, которые только возможно. Даже в последний момент в Турцию тоже закрыл визу. То есть сейчас для туркменистанцев даже в Турцию, где в безвизовую страну, выехать невозможно, надо визу. Кроме этого, преследуются все гражданские активисты. Все люди, которые защищают свои права, преследуются. Сегодня я хотел бы вам напомнить о некоторых нормальных гражданских активистов, которые решили искренне защитить свои права. Нургельда Халыков приговорен в сентябре 2020 года к 4 годам за пересылку фотографий члена ВОЗ комиссии в редакцию Туркменньюз. В отношении него сфабриковано дело о мошенничестве. Хурсанай Исматуллаева, врач, боровшийся за свои трудовые права и против несправедливого увольнения из клиники Энемяхы Бёктепе. В середине июля 2021 года она была уволена. Доктора Хурсанай в онлайн-дискуссиях, организованных членом Европарламента, было упомянуто ее имя. Из-за этого на следующий день, 16 июля, Исматуллаева была задержана, и в сентябре ее осудили на 9 лет по 3 статьям Уголовного кодекса Туркменистана, в том числе из-за мошенничества. Сережа Бабанязов первоначально сообщалось, что по причине фабрикации дела о распространении порнографии стало написание комментариев на YouTube. Теперь уточняется, что Бабанязов расклеивал в Балканабаде листовки с критикой коррупции. Фотографии листовки он отправил одному из зарубежных активистов. Бабанязова вычислили, он получил 2 года лишения свободы. Мурат Душемов
активно критиковал в интернете сокрытие эпидемии коронавируса в Туркменистане, получил 4 года якобы за вымогательство и причинение вреда здоровью средней тяжести. Мансур Мингелов, борец за права Белуджи, национальных меньшинств, осужден в 2012 году на 22 года лишения свободы по ряду сфабрикованных обвинений. У Мингелова наблюдается проблемы со здоровьем после перенесенных пыток в тюрьме. Мурат Авезов выступал на YouTube, в частности, со стихотворением о проникновении коронавируса в Туркменистан. Был приговорен к 5 годам якобы за мошенничество. Дмитрий Юрьевич Медведев, программист 70-го года рождения, из Марийского вилайета, автор сетевого бухгалтерского комплекса «Аллаким», который пользуются многие туркменские госпредприятия и частные предприниматели. В отношении Медведева сфабриковали дело о мошенничестве и приговорили к 4 годам лишения свободы. В реальности же он провинился тем, что материально помогал пострадавшим от урагана в Либабском вилаяте, который в 2020 году прошелся по 2 вилаятам Туркменистана и привел к значительному ущербу и человеческим жертвам. Спецслужбы обвинили активистов в том, что деньги на помощь семьям якобы пришли с Запада. Официальные СМИ фактически превратили стихийное бедствие в государственную тайну. Алнаназар Хангельдиевич Корханов, уроженец Ахалского вилаята, 1973 года рождения, отправил видео оппозиционному движению ДВТ. Против него сфабриковали дело по статье 108 Уголовного кодекса Туркменистана «Умышленное причинение вреда здоровью средней тяжести». Срок у него тот же, что и у Медведева – 4 года с лишения свободы. Анна Мурат Ашуров, как утверждает источник в Туркменньюсе, правоохранительных органов сотрудничал с радио «Азатлык». В редакции радио эту информацию не подтверждает. А Ашурова также был приговорен к 4 годам по сфабрикованному делу о мошенничестве. Человек, он уже не молодой, родился в 1955 году. То есть на сегодня ему исполнилось 67 лет. Что я хочу сказать, уважаемые туркменистанцы и гости нашего канала. В Туркменистане осуществляется терроризм со стороны Гурбангулы Бердымухамедова и его сына, незаконного президента Туркменистана Сердара Бердымухамедова. Эти два психически неустойчивых людей являются наркоманами и осуществляют геноцид туркменского народа. За маломальское неповиновение или правду, или справедливость, за борьбу за справедливость или за свои права, для них считается как угроза ихнему престолу, и сразу осуждается этот человек за статьи мошенничества или другие статьи. Тем самым мы хотим сказать, что в Туркменистане нет гражданского общества. Все гражданское общество подавлено. В Туркменистане процветает коррупция и диктаторство. Туркменистан – одна из закрытых стран, такая же, как и Северная Корея. Мы уходим с большой скоростью в Северную Корею. Уважаемые лидеры справедливых, демократических, свободных стран, я обращаюсь к вам с этим предложением, чтобы сказать, что не надо ждать Туркменистан, когда он проявится во всех своих очертаниях. Сегодня мы вам официально заявляем, что в Туркменистане идут грубые нарушения прав человека. А там, где прав человека нарушаются, как вы знаете, идет беззаконие, беспредел, терроризм и процветание наркотрафика. В Туркменистане осуществляются все эти действия постоянно. Поэтому мы решили приоткрыть это все для свободного мира. И в связи с этим мы проводим это одиночный пикет и наш эфир заседания ОБСЕ в Варшаве. Также на нашей встрече присутствует Liberty. Сидетөл, yine şuun bir siyasi tutuklarda tutulan bizim bir kanun tutulan bizim Türkmen gражданlarının azadlığını talep edip çıkış ediyoruz. Sizin koşacaklarınız olsa koşup gidersiniz. Assalamu alaikum vatandaşlar. Umi adaylarınız. Benim siyasi tutukların boşadılmağını talep ediyen yani emmemizin başımıda gelip bilecek bir yağday. Biz hakkımı talep etmem oturan yağdaymızda da bizim üstümüzde bizi önkümetten beter edip ederler. Hakkımı talep etmesek. Sonra bir gün hemmemizden siyasi tutuk bolup biler. Sonu yattan çıkarman. Sonun için gelin birimizin hakkımı talep edelim.
Sağ olun köp liberty aydanımız için. Hormatly vatandaşlar. Biz näme tip çıkış edýär? Biz bütün dünya Türkmenistan'ın hökümetinin ediyen bir kanun hareketlerini beyan etmek için edýär. Şu zatları. Näme tip? Ya şu gün ine şuror tutuldu. Eğer siz tutursanız bir gün biz tuturuz. Ya da o tersine tapawul ýok. Nirde bolsaňam öz haklaryny talap etmäni ya gormany biz borçly. Eger biz döwlet kurjak bolsak, eger biz adalatly döwlet kurjak bolsak, biz hökman görüşmeli. Şoň üçin ýa-da çekilmek ýokdur, diňe öňe gitmeli. Türkmenistanyň her grajdany adalatlyga garşy görüşmeli we diktatorun ýüzüne biz aýtmaly. Diktator gumbolly. Hormatly vatandaşlar, men ýene-de sözi Nurçana berýän. Nurçan, вы можете на русском языке сказать и покажите фотографии, пожалуйста. Вот наши политзаключенные, которые уже долгое время находятся все в тюрьме. И беззаконно их посадили, без суда и следствия. Вот Мансур Мингелов, уже упомянули мы, 22 года осудили парня ни за что, за то, что он требовал права своих граждан, и за это. Вот Халыков то же самое. И только что поставил фотографию в Инстаграме, фотографии ребят, те, которые приехали с ВОЗа. Это абсурд, конечно. Еще вот наш Джума Сапар Дедобаев тоже 9 годам лишения свободы получил. Хурсанай Исматулаева 9 лет получил. И Пегамерды Алабердиев. А также хочу сказать, вот недавно прошедший 16 августа перед консульством этот наш сотрудник, вернее, сотрудник консульства, этот Мердан Мустаков, который он избивал наших активистов, которые просто принесли письмо, чтобы передать самозванцу Сердару Бердумухамедову, и там беспощадно их избили. И за это тоже хочу подчеркнуть, вот буквально перед ООНом, и пусть они слышат то же самое. Вот. И потом они стали грозить нашему преподавателю, как же его фамилия, Роза Мурат Гурбан-Дурдыеву. И они, конечно, опасаются тоже за свои семьи. Ну, в очень плачевном состоянии наш народ, я должна сказать. Внутри концлагерь, там люди не дышат, абсолютно все права отняты. Вот. Ну, продолжайте, я тоже и волнуюсь, и говорю. Спасибо большое. Слово предоставляется Алишер. Türkçeden Aydın. Yani hemen belli geçtiniz ya diyenleri koşulayan yani şu vatandaşlar boşadan her olar dine öz hakkını talep etti. Edil bizni alıp öz hakkını talep edip ne iyiliklerini dile getirip aydan vatandaşlar yani eğer biz yani öz haklarımız alıp bilmeyecek bolsak erkan söz azatlığı olmasa, simi olmasa, biz bir zat değilende öye adım olacak bolsa ya da bizi türmeye basacak bolsanız bundan yaşa iş olmaya ve yani vatandaşların hemmemiz birikmene çağır yani gelin bir gelin ve hakkımızı talep edelim yani bir gün, 2 gün, 3 gün, 10 gün yok yani bu diktatör rejim bittikçe barka beterleşip var ya hiç kovuluğa tarıp giden o bir ütkeşi görsek bizim şunu dile getirecek yine şunu da ütke dediğim yani bundan 4-5 yıl bundan öne seyredin ve bugün gelin günümüzde seyredin men yanımda tanışlarıma aydiyan görkez yani bizde şunu zatlar bolup geçýär diýen hayran aliýalar ve
birini gurrun verip ikinci tema geçmekam internetin ayalgyzlaryň hak hukuklarynyň şuna elinden alınýandygyny, yani hemme zatlar gurrun berýän, her temadan tema geçende bir 5 minut durup su içýär. Yani başka bir döwletin raýaty bolmasyna rağmen, başka bir nemeniň watandaşy bolmasyna rağmen serawno bir ülkede, yani bizdäki bolup geçýän zatlar hiçbir yerde yok. Ya inanmaýan 3 ýyldan 2020'den beri yollar yapık diýen, yani nähili bolup bilerdi ya. Yani это невозможно diýär. Как это может быть с 2020-го это дороги закрыты? Я говорю очень просто. А у нас не работает. Он задает мне вопрос. Он говорит, а YouTube вообще не работает. Я говорю, ты про YouTube говоришь. Это ему, показываю ему. А он говорит, какая-то программа. Они вообще не знают. Это было еще в 2014-2015 эта программа уже никто не пользуется. Это только мы пользуемся. И то пишем, если сегодня пишем, через 3-4 дня нам отвечают. А по видеовызову или так просто позвонить, этого вообще невозможно. Я когда звоню, я говорю, здравствуйте, с 21 века к 19 веку. Вот представьте, yani biz 2 asırdan köp izda, yani nähili ýagdaý, što sen jan edip gürleşip bilmeýän bütün haklarymız elimizden alındı. Biz şu wagt näme bolýar Türkmenistanda, näme geçýär bilemiz o. Biz näme üçin nägililiklerimizi dile getiren wagt muňalyk bize azap berýärler. Yani azlyk batmasa özümizde geleliň we mundan beter ýola girmäkä bir azlyk bir çeki düzen bermesine küç diýelim yani. Biraz biz bilerde bizim haklarımız elimizden alınıyor deyip şolaryň bir netmesini bereliň, jogabyny bereliň. Doğru. Doğru diyen Alişer gatı doğru ineterim. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň baýdagy. Türkmenistan OBS'de bir topar jogapkärçilikli ýanky hereketler boyun aldy. Hiç hili haklar bozacak gel, adamın adatlygyny berjek, adamın yani hareketlerini Türkmenistan için çıkmak, Türkmenistan'a girmek, internet, öz yani adat türleri, niyede işlete gelsin, niyede işlete gelsin, niyede yaşatı gelsin, hiç il qadançılık bolmaly deyip bir topor dünyadaki halkara gurumlara girip ine OBS'ye adamların haklarını gorumak boyunça gurulan idara. Ine şu guruma girip şu ýerde beýle gurmalar ýaly men demokratik döwlet diýip bular hemme ýerde öýlerini ikrar edýärler. Ýöne hakykatdan bolsa Türkmenistan diktator döwleti. Serdar Berdimuhammedow diktator, atasyň ýoluny ýüredýän kezzap, maşennik, siýasy maşennik, ykdysady maşennik, narkoman Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany gawrak edýär. Diňe martdan bäri 10-njy martdan bäri edin gadagançylyklary näme? Birinji, aýalgylaryň haklaryny dol boldy. İkinci, Türkmenistan mundan beter gyzyp ýapdy. Üçüncü, interneti düýünden ýapdy. Velayetden geçip bolanok, velayetden habar bolanok. Velayetdaky ýaşaýan adamlar bizden habar alýarlar. Jaň edip näme boldy? Goňşy owada biz şolary düşündirýär. Üçüncü, Türkmenistanyň daşyndaky edilip duran biziň watandaşlarymyza kömek etmeýänden geçen bul kezzap, halk tarapyndan saýlanmadyk. Nezakonly tarapdan, yani kanunsuz tarapdan özüni belleyen kezzap qaytyp viza geçirdip Türkmenlerin ýyna qaytmagynyň dolu linia çekip yani agryada ýatandy. Ine şu ýaly kezzapçylyklar edip siýasy kezzap Türkmenistanyň halkyny edip barýar. Kim olar? Olu bütün dünýäň önüne boýnaldylar. Ýalňyja men zasidaniýada oturdum ýa konferensiýada. Şol ýerde aýtdylar. Indi öňküýaly biz konsultasiýa çekär. Bizimle görüşecek, demokratiyanı bir talep edecek, demokratiyanın OBS'de bol çekip OBS'nin içine giren, yani devlet bolsa, Rusya bolsun, Türkmenistan bolsun, indi bulur hakları, adamın haklarını koramalı ve haklarına hormat koymalı, yani hem betaylık geçti. Gerek bolsa sanksiya da verir, gerek bolsa batışlara medet deyip aydı. Şoň üçin Türkmen halkı durmalylar,
Bizim öňe gitmeli. Hiç zatdan korkma. Korkup otursak bundan beter olur. Biz halk, bizim öňümizde durup biljek zat ýokdur. Şonuň üçin men sözü ine Nurçana berýän. Nurçan, я сейчас показывал нашим гражданам, да, что Туркменистан входит в состав ОБСЕ членов. Вот его флаг. Вот его флаг. Он является одним из 57 государств, которые подписали все обязательства по выполнению гражданских прав, по исполнению всех законодательных актов, связанных с правами человека. Но тем не менее Туркменистан в лице двух мошенников, политических мошенников и экономических мошенников, Бердымухамедовых, Гурбанова Бердымухамедова, папа, который захватил власть в парламенте, и его сына, который сам себя назначил вместе с папой президентом Туркменистана, которого народ не избирал, незаконный президент Туркменистана, они усиливают давление на народ, уничтожают гражданские права, уничтожают пространство гражданского общества и ведут Туркменистан в закрытую страну. Сейчас, вот последняя новость, они даже хотят ввести Туркменнет, интернет, который заблокирован и только внутри Туркменистана работает. То есть отделить даже в интернете от всего мира. Это только в Северной Корее существует, больше нигде нету. Поэтому вот Туркменистан идет строго по этому направлению. И нам, вот, активистам, гражданам Туркменистана, надо просыпаться, хватит этих двух мерзавцев терпеть. Мы должны их срочно поймать и посадить в тюрьму. Дать им за все их наказания, дать им наказание за все их действия, которые они нарушали в течение многих лет. Я вот хочу вам вопрос задать. Вот политические заключенные, мы сейчас выступаем, весь мир нас смотрит. Я это видео отдам, значит, руководителям многих государств, чтобы они изучили это все, сделали анализ. Аксултан Тураева мошенничество, мошенничество, которая на протяжении более 20 лет сидит в Генеральной Ассамблее ООН и трактует всему миру, обманывает вместе с Рашидом Мередовым и диктаторами, что в Туркменистане демократия, все хорошо и так далее. Мы ее здесь покажем истинное ее лицо. Я что хочу сказать? Я хочу сказать, вот расскажите более подробно и покажите фотографии этих людей. Назовите их поименно, чтобы весь мир увидел. Хорошо, четко покажите фотографии. Четко видно? Видно четко? Да, да, видно. Ага. Вот Мансур Мингелов, Нурберди Халыков. Отлично. Джума Сапар Дедебаев, Хурсана Исматулаева, Аллабердиев Пайгамберов, Пайгамберда Аллабердиев, простите, и очень многие еще. Мы уже их перечислили пофамильно. Хочу сказать, ребята, мужчины наши туркмени, объединяйтесь. Объединяйтесь и ничего не бойтесь. Сейчас Фархад Дурдыев тоже как бы организовывает клуб молодежи и довольно-таки радует нас. Ребята присоединяются, говорят свое мнение. И, как говорится, их никто не убивает. Поэтому не бойтесь ничего. И за свою страну, за свою гордость, за свою родину, за наших ребят. Боритесь, боритесь и не бойтесь ничего. Я всех призываю. Tüm vatandaşlarımız korkmayın. Bu bizim basıvalan iki tane ata oğul bizim vatanımızı onlardan halas etmeli. Vatanımızı. Böyle rahatları zulüme dur demeli. Sağ olun köp, sağ olun. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir reki atladýan. Şul bizim aksýamyz, şu bizim geçirýän, ýani açyk protestomyz hem Warşawada, hem Germaniýada, hem ýani New Yorkda Mansur Mingelova, Peygamberdi Allaberdiýewa, Hursana Ismatullayewa, Murat Düşemowa, Nurgeli Hallykowa, Sergey Babaniyazowa, Murat Övezowa, Alnanada Korhanowa, Anna Murat Aşurowa bagşlanýar we beýleki oturulýar. Bir kanun ýagdaýda siýasy tutukluğun esasına basılan adamlarımızın gorluğuna ve azatlygyna bagşlan geçirdi. Hormatly vatandaşlar, hiç zatdan korkmalar. Biz näçe köp bolsak, şonça rejim korkup başlaýar. Şonça MHM, polisler bizim tarapymda geçip başlaýar. Sebäbi häzir döwletiň, ýani bütün dünýäň tendensiyasy diýmek, ýani dünýä garaşy we dünýä
yürüyüşi diktatorluğu yok etmek. Fırsattan peydalanıp bilem. İkisini atalı oğuldan Türkmenistan boşadıp Arqin, Türkmenistan'ın içine girip çıkıp, içinde biznes edip ve daşına edilmede pasaportlar, konsullar bizim iyidimizden ılgap bize kömek eder yani. Türkmenistan'ın içinde her bir Türkmen dövüşüne açık edip öz yurduna qoğunur yani. Türkmen halkını ılım taydan, bilim taydan haf öttürüp onun sosyal yağdayını haf oluşturur yani devlet kuracağımıza. Biz sizi inandırıyız. Biz şu sistema, demokratik sistema geçmeli. Kimde kim dün yankı biri diye TikTok'ta ay siz niye mi tapağınızdan önküden gelin önkü yine de önkü olur sizden. Doğru düşünün. Biz gelemiz o halk geliyor öne çıkıp. Halk dolunduruyor Türkmenistan parlament. Mümkün bir prezident vazifetinden ya tarafta olur. Bize gerekli oraya adamlar. Bize parlament gerek. Bize halkın maslahatı bilen kararlar kabul etmeli. Premier ministri işlep yurdu dolundurıp bilya, yani dolundurmak değil de yurdu alıp barıp bilya. Yani o komandan parlament berip bilya ve halk berip bilya. Şoň üçin bir demokratik sistemany kurjak bolýar. Düýünün hemme zat üýtgeşip, öňkü diktator bir-birinden beter bolup gidýän bolsa, biz täzeden bir demokrat döwlet kurjak bolýar. Уважаемые туркменистанцы, дорогие посетители нашего канала, я еще раз напоминаю, мы проводим сегодня одиночный пикет в Нью-Йорке, эфир с Варшавы, с Германии и с Турции для того, чтобы объяснить, что творится в Туркменистане и свободу политическим заключенным, таким как Мансур Мингелову, Пехамберди Аллабердиеву, Хурсана Исматуллаевой, Мураду Душемову, Нургельди Халдыкову, Сергею Бабанязову, Мураду Авезову, Алланазару Карханову, Аннамраду Ашурову. Все эти люди были осуждены за мошенничество, хотя они это не совершали. Они просто изъявили свои гражданские позиции и изъявили свое желание защитить свои права. На этом мы заканчиваем свой эфир. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые гости нашего канала, вот заседание ОБСЕ закончилось. Я просто раньше вышел, потому что у нас был эфир. Заседание ОБСЕ продолжается завтра, послезавтра, еще 2 недели. Мы будем защищать железно права наших граждан, везде озвучивать, доказательства представлять и требовать от туркменского диктатора соблюдения Туркменистаном принятых на себя обязательств в ракурсе гражданских прав, политических прав и прав гражданского общества, развития гражданского пространства в Туркменистане. Всем спасибо за внимание. Нурджан, огромное спасибо за то, что вы делаете. Свободу политзаключенным. Siyasi tutsakları, azatlık. Свободу политзаключенным. Aydın. Neme, hormatly vatandaşlar, şu wagt ine görýän bolsaňyz Türkmenistan neme raýat alypdy öňünde. Neme, täze vatandaşlyk beripdi. Görýän bolsaňyz sizine ölgüde oturýarsyňyz. Sizin ýeriňizde täze adamlary alyp durlar. Ýagny sizin ölüňiziň olara hiç hilek ziýany degen ok. Olar hiç hilek piňine dem däl. Ölü gidin ya garlan ya daşa ýurda gidin niri ketseňiz gidin olara hiç hil bildirýän ýer ýok. Sizin ýeriňizi 10 minutda 10 günde doldurýarlar ýene-de. Hormatly vatandaşlar, ölü gidenlere hiç hil peýda ýokdur. Hormatly vatandaşlar. Öz hakyňyz üçin görüşün hormatly vatandaşlar. Eger häzir zasidany oturdy, eger de şol siyasi mошенник Akholtan Torayewa çıktı, men şoň ýüzüni görkezensede, ine adamlar çıkıp otel ýygnykdan, ine şu ýaly adamlar Türkmenistanyň dönükleri, bizim halkymyzyň dönükleri, rejime gulluk edýänler, diktator gulluk edip, bar ýerde çykyş edip, Türkmenistan bu ýaly hiç bir problema ýok diýip, bütün dünýäni arlak gelýän arlakçylara garşy biz hereketler edýär. Siyasi meydançalarda. Hormatly vatandaşlar, şunun bir efir oturýar. Men häzir Fransaň wekilini görjek bolýan, şoňa dokumentler bermeli. Şoň üçin bitmäkä bir görüşek bolýan. Hemmäňize taňaryatgasyň gatnaşanlara, bizi görýänlere, bizim vatandaşlarymyza, öz haklaryny gorajak bolýanlara Allah kömek etsin bilen hemmäňize. Indiki duş görçeli. Siyasi tutsak edilen bikanın adamların azatlygyny talap edýär. Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedowlar, biz sizi türmeye basarız. Siz
Putin ýaly oturursunuz. Siz bütün dünyanın önünde ve Türkmen halkının önünde ağlap bağışlama sorular size. Sağ olun hormatly vatandaşlar. Sağ olun.